Türkmenistanyň mekdeplerinde bahar diýin jalyşy dowam edýär. Okuwdan diýin jalyan çağalaryň ençemeti şoňlar gazanç etmäge finansiýar. Awtolog ýoýan, bazarlarda ýük daşaýan we köçelerde dilekçilik edýän çağalaryň sany göz görteli artdy diýip Azatlyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri maglumat berýärler. Çağalar häzir 3-nji çärek kanikulda diýin jalýarlar. Emma bu hakykatda çağalar 10 günlük diýin jalys wagtyny bazarlarda araba sürmek, awtomobillarda zähmet çekmek ýa-da sowda merkezlerinde ýük düşürmek ýaly illerinden gelýän işleri edýärler we maşgalalary üçin bir döwüm çörek pulyny kazanmagy howlugýarlar. Diýip Balkanly Çeşme Sewitdäki ýagdaý barada 26 martda gurrun berdi. Türkmenistanda bahar kanikullary şu ýyl 11 gün dowam edýär. Döwlet medeniýetina görä Nowruz bayramynyň ýygynyna gabat gelen diň jalyş 21 martda başlanyp 31 martda çenli dowam eder. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä işleýän çağalar esasan agyr maddi ýagdaýly maşgalalardan bolup, olaryň uzypsat gazanjy hem maşgalalary üçin kömek bolýar. Çağalar işlemegi dilekçilikten gowy görýärler diýip Azatlyk bilen gürleşen Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Emma dilekçilik edýän çağalaryň sany hem şuwunlar köp bolmagynda galýar. Gynansak da dilekçilik edýän çağalaryň sany kanikul döwründe görülmedik derejede köpelýär. Balkanawadyň Daýhan bazarnyň, uly dermanhanalaryň, duralgolaryň, Kämil market ýaly uly sowda merkezleriniň öňlerindäki çağalaryň sany sanardan köp diýip Balkanawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Onun sözlerine göre köçelerde dilekçilik edýän adamlara şol sanda çağalara polisiýa tarapyndan köplenç üns berilmeýär. Emma käte olaryň polisiýa işgärleri tarapyndan tutulýanlygyny görse bolýar. Azatlyk bilen gürleşen polisiýa işgärleri bolsa paç töleýän ýagny para berýän dilekçi toporlaryň bardygyny we özlerine olara degmezligin tapşyrylanlygyny aýdýarlar. Her gün polisiýa ýygnagynda dilekçileriň polisiýa resmiýetlerine bir kanun paç töleýän toporlaryna degmezlik tapşyrylýar. Täze hemde ruhsat almazdan dilekçilik edýän çağa ýa-da uly adam bolsun tapawudy göze ilse onu tutup getirmek tapşyrylýar. Diýip Balkanly polisiýa işgäri gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen polisiýa işgärleriniň biri käte täze gelen dilekçiler barada dilekçilik edýän başga adamlaryň jaň edip habar ýetirýänligini aýtdy. Polisiýa bilen hyzmatdaşlyk edýän dilekçiler topory ruhsatsız täze dilekçi peýda bolsa polisiýa jaň edip tutturup goýberýärler. Diýip polisiýa işgär aýtdy we ol adatça tutulan dilekçileriň jerime töletdirip goýberilýänligini belledi. Azatlyň habarçysy Günbatar Sewitde dilekçileriň ýagdaýyny we durmuşyny içkine öwrenmäge inançdy. Onuň anyklamagyna görä uzypsız pul sadaka sorap dilekçilik edýän aýry başga adamlardan başga dilekçilik bilen meşgullanýan guramaçylykly toporlar hem hereket edýär. Olara goşulmak üçin pul töleginiň dilekçilik etmek üçin nokotlaryň we öz gözekçileriniň bardygyny habarçy belledi. günnelik yüzdejileriniň paýyna görä bölünip berilýär. Mysal üçin Balkanawadyň merkezi bazarlyna we awtomenziline günne bir dilekçi çağa ýa-da uly dilekçiler ortaça 400 manat gazanýan ekeni. Ýöne ondan 75 götürme golay 300 manatny dilekçiler ýol başçysyna berýärler. Ol bolsa umumy gazançdan vilayet polisiýasyndaky resmiýlere paý berýär. Diýip ýagdaýdan gönüden göni habarly çeşmeleriň biri habarçymyda gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlary vilayatyň kanun goraýjy daralaryndan resmi görnüşde tasdiklap bilmedi. Mekdeplerdäki din jalyş döwründe ýurdun dürli kunjeklerinde işleýän we dilekçilik edýän çağalaryň sany göz görtele köpelýär. Çağalar bazarlarda yük taşımak, sowda etmek, köçelerde we awtologlary ýuwyan nokotlarda işlemekden başga owa hojalygynda hem işleýärler, ekin meýdanlarynda zähmet çekýärler we mal bakýarlar. Emma okuw wagtynda hem işleýän çağalar az däl. Ýanwar aýynda Azatlyň habarçylary Ahal vilayetinde ýokary synp okuwçylarynyň hususanda oglanlaryň arasynda mektebe gatnaman sowuk howada dürli işlerde işleýän çağalaryň göz görtele köpelendigini habar beripdi. Okuwçylar hojalyklarynyň agyr ýagdaýda işläp gazanç etmäge we maşgalalarına maddi goşant goşmaga özleriniň mejbur bolýandyklaryny gurrun beripdi. Türkmenistan siýahatçylyk puwdagyny ösdürmegiň täze tapgyryna gadam basýar diýip Türkmen medeniýeti ýene bir gezek ýurdun siýahatçylar şol sanyny soňky 30 ýylda
daşary ýurtlara göçen türkmenistanlylar üçin bolmanyny ýylly bir hepdelik açylmak ähtimallygyny işaret edýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan daşary ýurtly türkmenleriň biri ýurduny en atasynyň madaryny ziyaret etmek üçin hem baryp bilmeýändigini aýtsa, başga bir ýaş türkmen wiza çäklendirmeleri gowşasa, her ýyl baryp çağalara 2-3 hepde mut IT ýa-da ingliz dili sapaklaryny bermek arzuwyny edýändigini aýtdy. 14-nji 16 aprel aralygynda Aşgabatda geçiriljek Halkara Siýahatçylyk forumuna we sergisine Türkmen Travel 2026 dünýäniň dürli sebäplerinden 100 wekiliň milli siýahatçylyk puwdagyndan bolsa 60 hünärmeniň gatnaşmagyna garaşylýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu forumun ýokary derejede gurulmagyny we ýurdun siýahatçylyk mümkinçilikleriniň ýokary derejede görkezilmegini tapşyrdy. Şu aralykda Türkmenistany sapar edip öz taýýarlan video maglumatyny dünýäniň iň geň ýurduny siýahat diýip atlandyran Mat we Julia juda kynlyk bilen baryp bilen ýerini, türkmen topragyny gören zatlaryny gaty geň alyp onun köplenç öňkü Sowet Soýuzynyň iň üzüňleşdirilen we dünýäde iň az sapar edilen ýurt tökmenine häsiýetlendirilýändigini aýdan ilkinji siýahatçylar däl. Olaryň videosyna bir ýyldan gowrak wagt içinde 500 000den gowrak adam tomoşa edipdir. Daşary ýurtda ýaşap dünýäniň köp ýurduny siýahat eden ýaş türkmeniň aýtmagyna görä, başga bir tarapdan seredilenne bu häsiýetlendirme Türkmenistanyň siýahatçylyk puwdagy üçin ören gowy reklama, wagt, mahawat bolup türkmen ýolbaşçylary ondan ykdysady ähwat üçin peýdalanmak isleseler, ulug ýerdeji gazanyp bilerdiler. Emma yerli synçylar, azatlygyň ýurt içindäki habarçylar bilen pikirini paýlaşan ýaşaýjylar bu forumyň nowatdaky çäre bolup galmagyndan girdeji getirmän ýene-de diňe çykdyjy bolmagyndan howatyr edýärler. Anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjy Türkmenistanyň dünýäde iň bir ýapyk döwletleriň biri adyny güne ýatyp gazanmanlygyny aýtdy we bu ýurda gelip bilen az sanly siýahatçylaryň geň almagy dogrudan haklydygyny belledi. Türkmenistana siýahatçy hukmunda göýberilýän daşary ýurt raýatları bir güdükçülük astynda bolýar. Olar ýurdun çägine girip täq aýdýan çağlar, mihmanlara ýüriti berkidilen adamlar, migrasiýa gullugynyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bilen bille bolmaly diýip azatlygyň söhbetde aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, siýahatçylar öňünden kesgitlenen belli uğurlar boýunça hereket edip hemişe göz astynda bolýar. Hiç bir hereketleri ünsden düşürilmeýär. Hatda edýän gurrunlar hem berk diňlenýär. Azatlyk baýdylýanlar barada ne migrasiýa gullugyndan, ne de Milli Howpsuzlyk Ministrliginden resmi düşündiriş alyp bilýär. Emma muňa garamazdan Türkmenistany ýylaty we daşary ýurtdan gelenleri edilýän bir gözegçilik diýilýäni ýene bir söhbetdeşimiz tasdik etdi. Adamlaryň horkomsy ýagdaýyny pursatlary video we foto surata düşürmeň öňüne almak Türkmenistanyň raýatlary bilen sorak jogap alışmagynyň we gürleşmeginiň öňüne almak üçin mihmanlaryň ýany hemişe adamla bolýar. Ogry hemişe gorkuda diýilşi ýaly hökümet hem öz aýbynyň ýaýramagyndan, äşkär bolmagyndan hemişe gorkuda bolýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň agzyny ýapdyranyň bilen bolanok mesele açyklygyna galýar. Aýrarlykda gürleşilen ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň daşary ýurtly siýahatçylara edilýän bir gözegçiligiň ýa-da şüheli mihman söýerligiň saklanyp galmagy ýurdun awraýyny gaçyrayan maglumatlaryň ýurtdaşynda çykarylmagynyň öňüne almak aladalary, ýokarky ýolbaşçylaryň köni Sowet düşünjeleri bilen bagly bolup görünýär. Häzirki zaman şertlerini daşary ýurtly ýaş türkmeniň pikirini görä, hiç bir ýurtdaky ýagdaýy gizlin saklamak, adamlary döwlet eýçiliginiň häkimetli gotuň propagandasy bilen arlamak mümkinler. Muny Türkmenistanlylaryň sosial media syzdyrýan videolary, video ýürlenme bilen çykyş edýän şikaýetçiler hem tasdik edýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň ýurdun
iňir agyr meselleriniň biri bolup galýan siýasatçylyk ösdürmek hakyny uzak wagt bäri gurrun edilýär. Türkmen Döwlet Neşriyat Gurulunyň 2013-nji ýylda Türkmenistan siýasatçylyk ýurdu diýen at bilen çap eden kitabynyň söz başysyny aýdylmagyna görä, Türkmenistan siýasatçylyk jähitden seredilenini möhüm siýasatçylyk ulgamynyň eýesi bolan meden taryhy we etnografik gymmatlyklary baý ýurtlaryň biri bolup, täsin tebigatly künjoklary, medeni we taryhy ýadygarlyklary ören baý ülke bolup durýar. Şeýle-de bu kitapda daşary ýurt raýatlarynyň Türkmenistany gowy tanamagynyň has ygtybarly uğrunyň olaryň bu ülke siýasatçylyk etmegidigi, ýagny bu ýurda gelip ýurt, onuň halky bilen tanışmagydigi bir nygtalyp geçilýär. Emma hökümetiň iň uly derejeli ýol başçysynyň adyndan aýdylýan sözleri, siýasatçylyk baradaky döwlet komitetiniň halkara hyzmatdaşlygy, siýasatçylyk infrastrukturasyny kämilleşdirmek we ýurdun taryhy meden mirasy bilen tanışdyrmak maksatlaryna garamazdan Türkmenistan islew bildirýän daşary ýurtly siýasatçylaryň aglaba köplügi. Şol sanyny etnik türkmenler üçin hem bir vize talaplar derarly baryp bolmayan ýurt bolmagyny galjaga meňdýär. Maglumat üçin aýdylsa, Sebitiň Özbegistan, Kazakystan, Kyrgyzstan ýaly vize düzgünni dünýä ölçeklerine golaýladan ýurtlarynyň her birine geçen ýyl 10 milyondan 15 milyona çenli siýasatçy gelipdir. Washington bilen Tehranyň arasyndaky gündäl gepleşikler babatyndaky nämälimliň artýan mahaly Irany, Israýly we töwerekdäki ýurtlara garşy howa darbalary dowam edýär. Israýl gusunynyň bir wekiliniň 25-nji martda aýdysy ýaly bu adaty istertibi bolup galýar. Sol bir wagtyň özünde Pentagon metbuatda peýda bolan ýetmezçilik baradaky habarlary tasdiklamasa-da Amerikanyň bir näçe gorunma kampaniýasy bilen okdäri gorularyny artdyrmak boýunça lalasyk baglasandygyny aýtdy. Bu terroristleriň arasynda ýakyn gündogurdaky urusda giňden ulanylýan Terminal High Altitude Area Defense, ýagny TAAD ulgamynyň raketalar üçin terroristler hem bar. Bu ýagdaý Aktamyň prezident Donald Trump'yň ursy bet etmek baradaky teklibini Iran kabul etmese, onuň üstüne dowdaky indirmäge taýýardygyny aýdan döwrüne gabat geldi. Tehran bolsa gepleşik geçirmek niýetiniň ýokdugyny bildirdi. Trump 25-nji martda giýslik Respublikan kanun çykarjylary bilen geçiren gepleşiklerinde Iranyň ret edýändigine garamazdan Tehranyň paragçylyk gepleşiklerine gatnaşýandygyny öňe sürdi. And they are negotiating, by the way, and they want to make a deal so badly, but they're afraid to say it. Yeri gelenini aýtsam, olar gepleşik geçirýärler we alalasyk baglaşmagy diýsen isleýärler. Ýöne muny açyk aýtmakdan gorkýarlar. Sebäbi öz halky tarapyndan öldüriljekdiklerini pikir edýärler. Because they figure they'll be killed by their own people. Diýip Trump aýtdy. Şeýle-hem Trump'yň Irany ormuz boğuzyny dolu açmak barada beren ultimatumy hem güýjünde galýar. Iranyň hereketleri nebit aşalýan möhüm suw ýolundaky geçilgäniň daralmagyna getirdi. Trump 21-nji martda 48 sagat möhlet goýupdy, emma ertesi gün ony ýene 5 güne uzartdy. Soňky Amerika paragçylyk teklibiniň jikme-jiklikleri köpçüligi mälim edilmedi. Bu teklip barada 24-nji martda bir näçe metbuat seristesi ada aýdylmadyk çeşmelere talgalanyp habar beripdi. Teklibiň Irana Pakistanyň üstü bilen ýetirilendigi aýdylýar. Şeýle-de bolsa, onuň şertleriniň 28-nji fevralda Israýl bilen Amerikanyň howa darbalaryndan öňhem öňe sürülen tekliplere köp babatda meňdeýändigi giňden saklanylýar. Amerikanyň iň etaty şerti Trump'yň bir näçe gaýtalan talaby bolup galýar. Ol Tehranyň munyň bilen ılalaşýandygyny aýdýar. They want very much to make a deal. Olar alalasyk baglaşmak isleýärler. Diýip Trump 24-nji martda jurnalistlere aýtdy. Olar hiç wagt ýadyra ýaragyna eýe bolmajakdyklary bilen alalaşdylar. They're not going to have a nuclear weapon. That's number one. That's number 1, 2, and 3. They will never have a nuclear weapon. They've agreed to that.
Eýranyň jogaby 25-nji martda döwlet telewizionyasy arkaly getirildi. Onda Amerikanyň sertleriniň çenden aşadygy, Tehranyň bolsa ursy diňe öz islegine görä we öz sertleri kabul edilse, bet etjekdigi aýdylýar. Şeýle de bolsa, Eýranyň Daşary işleri ministri Abbas Arakçy ýokary derejeler resmiýleriň Amerikan tekliplerini öwrenýändigini aýtdy. Bu görnüşünden häzirlikçe olaryň doly ret edilmeýändigine çalym edýär. Arakçy Eýranyň ýeňlendigini inkar edip, Amerikan administrasiýasynyň urusdaky maksatlaryna ýetip bilmändigini öňe sürdi. Eýranyň şertleriniň arasynda ähli tewit uğurlary boýunça harby hereketleriň bet edilmegi we ähli garşylyk toporlaryna garşy hüjümleriň togtadylmagy hem bar. Bu Tehran tarapyndan goldanylýan Liwany Hizballah toporuny da degisledigine isaret etdi. Tehran şeýle hem Ormuz boğazyndaky öz ygtyýarlylyk hukuklarynyň halkara derejesinde ikrar edilmegini we kepillendirilmegini isleýär. Käzirki wagtda biziň siýasatymyz garşylygy dowam etdirmekdir. Diýip Arakçy aýtdy we şeýle sözüne gosdy. Biz gepleşik geçirmek niyetinde däl. Aktam resmi taýdan teklip edilen paraxçylyk mailnamasynyň anyk mazmuny baradaky media terişdelerinde çykan habarlar boýunça tesvir bermedi. Aktamyň metbuat wekili Caroline Levitt 15 maddalyk mailnama baradaky maglumatlary görendigini aýtdy. The White House never confirmed that full plan. Aktam şol mailnamanyň doly görnüşini hiç haçan tasdiklamady. Diýip ol belledi. I would caution reporters in this room. Men bu otagdaky jurnalistlere ady aýdylmadyk çeşmelere esaslanýan spekulativ maddalar ýa-da spekulativ planlar barada ýazanlarynda hüşgär bolmagy maslahat berýärin. From reporting about speculative points or speculative plans from anonymous sources. Diýip ol sözüne gosdy. Şeýle de bolsa ol diplomatik gatnaşyklaryň dowam edýändigini aýtdy. Talks continue. They are productive, as the president said on Monday, and they continue to be. Prezidentiň 23-nji martda aýdyşy ýaly bular netijeli we şeýle bolmagyny dowam etdirýär. Diýip Levitt belledi. Bu garşylykly çykyşlar Amerikanyň gosmaçy güýçleriniň sol sanda taýlama 82-nji Howa Desant Diviziýasynyň hem ýakyn gündogora uğrandygy barada peýda bolan habarlaryň döwrüne gabat geldi. Bu güýçler Amerikan gossunlaryny berkitmäge we Amerikanyň siýasy hem harby ýolbaşçylaryna gosmaçy mümkinçilik döretmäge niýetlenendir. Söwüs meýdanynda bolsa gazaplalyk dowam etdi. Eýrandan we Israilden başga Liwanda, Bahreýnde, Kuweytde, Ýordaniýada we Saud Arabistanynda hem dürli nysanalar darba astyna düşdi. Eýranyň harby we raýat puduklaryna ýarag terişdeleriniň ýetmezçiligi baradaky habarlaryň fonunda Financial Times Russiýanyň Eýrana dronlaryň, dermanlaryň we adyk önümleriniň tapgyrlaryň iberilsini tamamlap barýandygyny ýazdy. Nesir Kremlin öz ýaranyny goldamak üçin edýän tagallalary barada günwatar aňtyw maglumatlaryna salgılanýar. Habara görä taýýarlyk şu aýyň başynda başlanypdyr we olaryň ýakyn günlerde tamamlanmagyna garaşylýar. Amerikanyň merkezi serkerdeliginiň ýolbaşçysy Admiral Brett Cooper ýakyn gündogordaky Amerikan güýçleri üçin jogapkar bolan bu serkerdeligiň adyndan çykyş edip, Birleşen Ştatlaryň howa zarabalarynyň Eýranyň raket we dron önümçilik detgalarynyň üstten 2 bölegine, şeýle hem onuň harby deňiz önümçiliginiň takmynan sonça paýyna zarba urandygyny aýtdy. Ol X ulgamynda ýerleşdiren videosunda Eýranyň harby deňiz güýçleriniň iri gämileriniň takmynan 92 göterüminiň zaýlanandygyny ýa-da ýok edilendigini aýtdy. We've now destroyed 92% of the Iranian Navy's largest vessels. Israil öz güýçleriniň paýtaxt Tehranyň merkezine zarba urandygyny, şeýle hem ýurduň merkezi Isfahan şäherindäki suwasty gämileri öndürýän detgany nysana alandygyny aýtdy. Israil'da Premier Ministeri Benjamin Netanyahu ýurdun gossunlarynyň Liwanyň gün ortasynda bu ferzologyny giňeldýändigini aýtdy. Şol bir wagtda harbylar Eýran tarapyndan goldanylýan Hizballah toporuna garşy operasiýany dowam etdirýär. Bu ağırlykda BMG'niň baş sekretary Antonio Guterres ursuň gözegçilikden çykandygyny aýtdy. Ol konflikti soňlamak ugrunda is alyp barmak üçin Fransuz diplomaty Jean Arnaud ýürüti wekili belleýändigini hem ma'lum etdi.